44-nji jelese Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň syratyndan geçen ýaşaýşynyň ýagdaýlaryndan Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kaýajan gel öwe gel. Pygamber Aleyhisselamyň syratyndan şol ahyrky jelese kümmetdedi. Gürrüňimiz ştak bardy ki, Pygamber Aleyhisselam Medinä bardy. Medinä baranda da Abdullah ibn Ubey diýen bir şol ähli Medinäň araplaryndan biri şo tak patyşah diýlen ýalak bir başlyk tikiljek bolup ýärdi. Pygamberimize baran wagty şoň üstüne düşüp, hop başlyk kim boldy? Pygamber aleyhisselam boldy. Ot Medinäň özi-de esli ady Ýesrib. Ýa ähli Ýesribe la mukame lekum ferji'u diýer Kuranda. Ýa ähli Ýesrib Medinäň awalky ady şo Ýesrib. Onam Pygamberimiz barandan keyin soň näme diýerler? Medine diýip at dakylýar-da. Onam Pygamber aleyhisselam mesjid saldy, özi kömekleşdi. Onam indi ýuwaş-ýuwaş başky şerigat ugurda aýt namaz buýruldy. Şu suratynda awal ýaňky Arazadan Mährem aýyň 9 bilen 10-y araza tutmaklyk awal farzdy. Emma wagty ki Allah Taala şehru Ramazanellezi unzile fihil Kur'anu huden linnas diýip Araza aýyň arazasyny farz etdi. Ol araza näme bolup galdy? Mustahap bolup galdy. Awal ýokam şo farzmyşdy. O pygamberiň sünneti boýunça şu wagtda şol mustahaplygy, sogaplygy jaýynda her kim tutjak bolsa 9 bilen 10 tutmaly ýöne. Ýa 10 bilen 11 tutmaly. Näme diýip? Şol şol asly sebäbi ki şo arada tutulypdyr. Hazreti Musa aleyhisselamyň Firawuna piruz bolan wagty diýe. Piruz bolan güni diýe. Nebi aleyhisselam wagty ki Medinä baranda görýär ki ýehudiler ýaňky Muharrem aýyň 10 gün arada tutýarlar. Pygamber aleyhisselam näme diýdi? Biz owlarak Musa pygamberiň yzyna düşmeklige gezek daha diýipdir. Ýöne çon ýehudiler ony tutupdyrlar, Pygamber Hudaýam şerigat boýunça zahyry taýdan da kafirlere meňzeş etmäpdir öz ummatyny. Şo taýdan diýipdir, siz 9 bilen 10 tutuň ýa 10 bilen 11 tutuň diýipdir. Şo suratynda. Ondan başga zekat orta geligli, baş fitre orta geligli. Ondan täze-de gyblaň da öwezi bolan wagty. Awala öňki geçen günlerde geçdi. Peygamber Muhammed Mekke'de bir forum durardy ki Mekke'de evinde du, Beytül Mukaddes evinde du. Emma wagty ki Medine bardy, dige otada ol Beytül Mukaddes başga bir tarap, Mekke iler tarapda da olaň. Mekke olaň iler tarapynda. Biziň şurada aşak tarapynda bolşalyk, olaň Mekke iler tarapynda. Beytül Mukaddes o bir tarapda. Olam otak barany Peygamber Aleyhisselam'ın Allah'tan hükmüne göre şu gıbla Beytül Mukaddes'e olan namaz okuyup şu ikisini bile okuyor musun? Onda tabi Beytül Mukaddes'e bakmalı oluyor. 16 ay, 17 ay Peygamber 17 ay Peygamber şey diye sonra Allah Teala tarafından tehvili gıbla oldu. O Nebi Aleyhisselam hüküm edildi ki nereye bakmalı? Mekke-i Mukarreme bakmalı. O külen öwrülýär de beýle. O zaman şol gapdalda diwar bar. Şu diwar awal gyblaň jaýy, o jaý boş galýar gyblalykdan. Onam şu tada Ashaby Soffa diýip bir jamaat bar. Pygamber Muhammed ýaranlarynyň içinde sany Allama Sohrawerdi rahmetullahi aleyh şol Awariful Marifynda getirişine görä 400 nefer de bar diýýär. Ashaby Soffa. Soffa diýip näme diýerler bir teläre diýilýär-de. Saýaban telär. Ýa-da bir kelewel jaýa diýilýär. Ondan o da şu diwar, diwaryň bärsinde şu ýaňky garyply bir beýigräkmiş gözde. Şu tada ýaňky garyp sahabalar zatla, şu tada bolup şolara näme diýerler? Ashabu soffa diýerler. Ondan olaň işi nämişdir? Işi fakat pygamberden tälim almak. Külen dünýä tätil etdirler ýani. Küllen dünýäni tätil edipdirler. Äslen işlemerlemişikler. Awla garyp güni ondan soňram da fakat diniň hyzmatyna öwrenmeli üçin öz doganlaryny waqf edipdirler diýýär. Eý şu zamanda muhlis mollalar bolsa. Muhlys mollalar iki wakf edipdirler öz zendegilerini okymadan çürim. Şolaňky ýalak olar-da wakf edipdirler diýip özlerini. Onsoň şolaň hakynda hadysda bir dessan gelýär. Kana ahawan ala ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Iki dogan bardy diýip Peygamber sallallahu wagtynda. Fekana ahaduhuma yati nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Peygamber sallallahu ýanyna gelerdi. Dünýäni küllen işlemäni fakat okuýardy diýip Peygamber sallallahu ýanyna. Ýani tälim alardy, öwrenerdi diýip. Wal ahiru yahtalifu. O bir işlerdi, doganyna harjyny berýän haýaky. Feşeke el muhtelifu ahahu ile nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber sallallahu ýanyna gelip, Ýa Resulallah diýipdir, şu men doganym bar, seň ýanyňda oty, işlänak, zat edenak. Fakat men işleýän, men işländen iýýär şu diýipdir. Şu şeýle bir diýanatda şeýle bir zat barmy diýipdir. Pygamber sallallahu diýipdir, La'allaka turzaqu bihi diýipdir. Şaýat saňa-da şo derekli ryzyk berilýän bolsun diýipdir. Kesen ganagat gowy zat sen her kim şu biziň öz zendigimizde-de waňa tabanaýyň ma ýagdaýyň bamy hakkany hüjreli ulamala bamy Öz tohmy tijiňde bir çyndan okyjak oglanla bar. Ünsi şo zatlaň ugrunda. Nagadar gawy ke sen öz harjyň borjuň bilen manakin şony okytsaň, ha, ahunçylyk derejä ýetirseň, hatda soňramynda şoňa işletmänjek sen fakat diniň hytmaty bilen bol. Ke şu gün biziň öz jamaamyzda, biziň metjitlemize, hüjrelerimize milliard, milliard harç etýärler. Emma okydyp, ahun edipdirler danyşlary. Şola miwasy dandy bilýäňmi? Şo miwaly näme dik gelip ýerle? Kärger ahun bolugly. O pahyr-da näme etsin? Onda günüň şowy bar, zady bar. Kemçilik nirden? Kemçilik umumy suratynda şu hüjräň başlyklaryndan ki şu hüjrä gezek galsa milliard milliard harç etýärler. Gerekýän namany urup, gerekýän harjy edip, Emma ol ki sen okydypdyrsyň, ahun edipdirsiň, seň indi miwaň, seň serbazyň, seň niruň dine hyzmat etmäne, mekdep ýörtmäne, karyçylyk ýörtmäne, öwretmäne, bular küllen marahym öz halyna goýguly, otam marahym, ola-da şikary dünýä bolguly we jamaada diniň hyzmaty, ýani marahym şolaryň üstünde bolmasy beter kyn bolguly. La'allaka turzaqu bihi diýipdir. Şaýat senden üçin şondan üçin saňa ryzk berilýän bolsun diýipdir. Ýani şu beter bir bereketli zat, beter bir gowy zat ki bize diýanet ugrumyzda şon ýaly adamlar näme diýeli kömekçi bolaýly ýani. Ozam Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh diýe 70 nefer sahaba, ýagny ashab-y sofada men şu forum tanyýan diýe, kesin geýmene köýnekleri ýokdy diýe. Köýnek iki bolun köýnek. Köýnek ýokdur diýýär. Bir çadyr bir zat. Ular depesini bir formaga sallap, görseň barahym dyzyny örtýär. Ýa topugynyň bäri ýanyna şu forum diýýär, horlukda şolar ýaşaýardy diýýär. Şolar şu horlugy boýun alypdyrlar, bilýäňmi? Näme üçin şolar boýun alypdyrlar? Şolar şu horlukda-da ýazanaklar yslamdan. Şu olar la ilaha illallah bilen Muhammed Resulullah düşünip aýdygdy. Pygamber Mukaddes näme diýýär? Men kale la ilaha illallah muhlisan dakhalal jenne. Her kim la ilaha illallahny yhlas bilen aýtsa jennete girer diýipdir-de. Oň sahabalaryň biri ýa Resulallah, qila wa ihlasuha? Yhlas bilen aýtmaly diýdiň türkmen näme? Ýürek bilen diýip aýtdyk-da. Ýene ynam bilen diýip aýtdygy. Ýürekden boýun alyp aýtmaly diýip aýtdyk-da türkmeniň. Yhlas diýenler şo. Onda en tahtize we maharimillah. Şu la ilaha illallah diýmek üçin haramdan galmaly diýipdir. Eý şu formulada öde. O la ila ýok ilahi illallah Allah Taaladan başga, ýani Allahdan başga men laýyga ibadat tanymaýan. Allah Taaladan başga men laýyga itaat da tanymaýan. Men diňe Hudaýa görä bolmalydyr bilýän diýip aýtdygy şu. Eý şu formulada öde, ewde sen şu wagt mana polis balygyny ynansaň. Bir adam kemerbendini gidermi? Gurmany gidermi kemerbendini? Gitmer. Gitse de akylly diýmez hiç kim şoňa. Bir adam öwde sen biýmäň gözdelýär diýse, şol adam ne formada hem ýagdaý bilen gider. Öwdäkde bir oglanjyk dursa, öwde polis bar, daýy polis bar diýse, bilýäňmi? Soret ne kadar köşüýe. Öwde wagty ki bir adam bir zat ýürekden ynanýar, öwde-de bir zat barlygyny bilýär, şoňa görä näme etýär? Aksul emel kökezýär. Etýän işi amaly üýtgeýär şoň. Hamana sen şu wagt işläp ýaň, karger sen. Başlygyň bar, fabrikaň başlygy, karhanaň başlygy ahyr burçda hesap aljak diýse senden. Etýän işini başlyk goýupdyrlar, karhanaň içinde nagadar hesap-kitap elimizde bolar. Nagadar şoň hakynda pikirde bolarys. Eger şu gije bize nama gelse, ertir sen mana hem datgaý wijeýe falana barmaly diýsele, şu gije biz nagadar gaýga galarys. Şoňa da ýürekden ynanýaň-da şoňa. Lä ilähe ýok ilahi illallah Alladan başga diýýäň-a, ýöne Alladan başga laýyk ybadat etaat men tanymaýan diýip aýdaňda, Muhammedur Resulullah Allaň tarapyndan gelen pygamber üçin ynanaňda, şu lä ilähe illallahyň tersinde näme bar? Alladan başga ilah tutmak bar. Ýöne Alladan başga taby bolmak bar. Ile görä bolmak bar ki, il ilah bolupdyr. Halka görä bolmak bar ki, halk ilah bolupdyr. Bu-da şirki bokudan men imansyz gitýän diýip düşünmeli bir adam. Şeýdip men ýaşasam, onda gadar şol adam öz akyl-huşy jaýyna geler, bilýäňmi? Ykbal näme diýýär o-da? Çünki guýam musalmanam belarzam diýýär. Ykbal şeý diýýär. Çünki guýam musalmanam belarzam. O näme diýip? Çünki danem muşkilaty la ilahra. La ilahe illallah muşkilaty bardyr. Sen wagty la ilahe ýok, laýyky ibadat we itaati illallah diýdiň. Men Allahdan başga ibadat etmeýän, Allah Taala'dan başga itaat etmeýän diýip aýtdyň-da, onda näme halka görä bolmaly diýýäň onda? Onda näme ile görä bolmaly diýýäň onda? Sen küle şuar bolugul bilýäňmi? Türkmenistanyň bunu aşak tarapynda birden bot dikmeli, adyna wa halk goýmaly. Ýokary tarapynda birden bot dikmeli, adyna hem il goýmaly. Wagt sejde edilen akda şoňa. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Ohm şu ýäni la ilahe illallah. Bir adam şunu düşünse näme bolýar? Günäkärligiňi bilýäň, o menä dogry durup bilemok. Zol istigfar etýäň, özünde kemçilik barlygy bilýäň, ahyrda düzelýäň da. Emma bu bolmasa muny düşünmeseň näme etýäsiň? Ugrumyz çaşgyn, özümiz habarymyz ýok ýani. Otam Wasyl ibn Esar radıyallahu anhu özi Ashab-ı Soffaň biri Aýtýar ki, hiç haýsymyzda diýýär bir dogry egin-baş ýokdy diýýär. Bedenimiz derlärdi diýýär. Üstümizde islenerdi diýýär. We şu forum biziň şeýle ýagdaýda bolmaklygymyz Allah Taalanyň ýene beter söýgüli diýýär. Pygamber Hudaý sallam şolaň hakynda Eş'as Agbar diýip hadyslarda getiripdir. Eş'asa Agbara gelýär. Nagadar adamlar hadys şeýle. Rubbe eş'ase agbara la yu'ba'u lehu lew aksama alallahi la eberrehu diýipdir. Nagat adamlar bar diýipdir Pygamber aleyhisselam. Saçy çaşygly. Ýüzi gözde tozan. Ýani bolup berse zahir perişan. Adamlar da inläp batanak ony. Başga bir hadysda gelýär, Zi timrayn, ha iki däne köne köynegi bar diýýär. Musaffahin an abwanin nas, an abwabin adamlaryň gapysyndan kowulýar diýýär. Gyz gyza bar gudaçylyga barsa berilmeýär. Oşa suratynda min zaifin mutadaaf gaty bir zeýif adamlar bar, emma şu forum Hudaý Taalanyň ýanynda magbul law aqsama alallah. Kasam etse, ýa Allah saňa kasam bolsun, palan zat şeýle bolmaly diýse, palany ýaraşmaly diýse, jeňde biz piruz bolmaly diýse, Palan patyşa ölmeli diýse, şu gasam içse Hudaý Taala şoň gasamyna görä şony dogrulaýar diýýär. Şeýle adamlar bar diýýär. Şoň biri kim? Bara ibn Malik. Enes ibn Malik bar. Hazreti Enes radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselam ýaňky öýünde 10 ýyl hyzmat eden nowjawanyna şoň Bara ibn Malik diýen dogany bar. Bir inçejik, ýöne çürim pälwan daýawyň biri şu ýaňkylardanmyş şo. Ýagny jeňlerde zatlarda daraň diliň uçýaly pürüz bolanakla. Ony ýa bara doga sene diýerler muňa. Om aksamtu aleyke ya Allah diýýär hazar. Ýa Allah men saňa gasam berýän diýen guruna. Ýa. Gasam içýän diýen şifr bir mana bar şunda. Ýa Allah men gasam içýän saňa ki biz piruz et diýýär-de. Allah ta piruz et diýýär. Ömür näsat da şeýle bolupdyr. 100 nefer bilen ruh der ruh kafirler bilen ten bi ten urşup piruz bolan adam. Şeýle bir adam diýýär. 100 nefer bilen fakat kafirler gusullar bilen, musulmanlar da gusullar bilen öňçe pälwanlar orta çykýar da. Şonda ýaňky öwe çykyp barahym fakat 100 däne jeňde 100 däne kafiriň başlyklaryndan ten be ten urşup ýykan adamlardan ýaňky. Om bir saat maňa doga etipdirler. Doga etipdir. Doga etsene, piruz bolman ola diýýär da. Doga etdi, ýaksam aleyke ya Allah diýipdir bu gezek. Ýa Allah saňa kasam berýän men ýa Allah bizi bizi piruz et. Oý Allah meň janymda al. Ki men sen mulagat edeýin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mulagat edeýin diýen gürrüň aýtýar. Piruz da bolýarlar, emma özleri-de özi soram şehit boldy diýýär. Ne kadar ulakan bir saadat Allah Taalany görmek bolýar. Şu wagt sen hyýabanda beýle şeýle ne kadar owadan zatlar görýäň. Eý, waý muň owadanlygyny ýa. Käte owadanlar görýärsiň, mahylaňa 3-4 gün aýlanýar. Owadan owadan guşlar, zatlar. Şu Allah Jelle Jelaluhu ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradyp, iň hem owadanlyklary goýupdyr. Şu Allah Taala ne yapar zat garşy? Ne yapar? Ne kadar owadan bolmaly şo, ne kadar gudratly, ne kadar ylymly, ne kadar bilimli şu Allah Taalanyň mulagatyny görmeklik umyt bilen ýaşamaklyk ýani. Kasam sizi ýa Rabbi Allah kasam bolsun saňa bizi piruz et, oý Alla mende şahadat derejesini ber ki men seni mulagat edeýin ýa Rabbi Allah, Pygamber Hudaý sen mulagat edeýin diýdi. Ne kadar bir mübarek insanlar. Şu nihaýet şo da bilýän. Nihaýet şu Allah Taala sataşmaly. Osam hadisde gelen ýa agbar aş'as diýýär. Saç şaşygly ýüzi gözde gumly. Şu jire makbul adamlar bar diýýär. Emma o tarapdan hadysda ýene gelipdir. Ne gadar saç şaşygly bar. Şu suratynda ýüz başy gum, Ya Allah, ya Allah, ya Allah diýe, Hudaý olary kabul etmeýär diýe. Bu da zahyry bir ha. Eş'ate agbara gelýär. Iki hadys, hadyslar iki hadys. Maruf hadys sözlerde. Eş'ate agbara. Biri bar, şu form tas şaşygly ýüzi göz gum bir göreňde bir hiç kim bir täbil almaýar, emma şu form Allah Taalanyň makbul kasam içse Hudaý Taala şoň diýen etýär. Emma nagadarlar bar diýip Pygamber aleyhisselam olar da şu form eş'at agbar ýöne şeýle Hudaý diýe Hudaý kabul eden ak diýe. O näme diýip? Hadysda gelýär o da. Pygamber aleyhisselam mübarek hadys şu. Ki Allah Taala eýni e, imanly adamlara tabşyryşy ýalak, pygamberlere tabşyryşy ýalak, Allah Taala imanly adamlara tabşyrdy diýýär. Pygamberlere Hudaý Taala näme tabşyrypdyr? Ya eyyuhar rusul ey pygamberler kulu minat tayyibati halaljagyň wa'malu saliha amal salih ediň diýýär. Pygamberler Hudaý Taala şeý diýipdir-de, Ya eyyuhar rusul kulu minat tayyibat halalyň wa'malu saliha osam amal ediň diýýär-de. Om eýni şol gürrüň Allah Taala imanly adamlarda aýdygyldy. Ya eyyuhellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum weşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ey iman getiren erkekler, zenanalar, kulu min tayyibati ma razaknakum halal yiyin diýýär Hudaý Taala. Weşkuru lillahi Allaha şükrediň. In kuntum iyyahu ta'budun eger siz şu Allahny, has şu Allahny ybadat etýän bolsaňyz, halal iýiň, Allaha şükrediň diýipdir. Pygamber sallallahu diýýär ki, eýni şu pygamberlere aýdan zadyny Allah Taala imanly adamlara aýdypdyr. Soňra pygamber öz dastan aýtýar, biri bar diýýär, safara gidip diýýär. Safarda doga kabul bolýar diýip hadysda gelýär. O bu da eş'as agbar. Bu da saç şaşygly. Ýüzi gözi gum. Ýöne iýeni haram, içeni haram, geýeni haram. Enne ýustajabu lehu. Näme üçin doga kabul edilmedi diýýär. Gürrüň näme aňsyna bilýäňmi? Logmaň gürrüňi. Logmamyza habardar bolmaly. Allah bilmelilerden. Allah bilseň haram bolýar. Şahsy şahsy ýok. O bu bedgat zatda ki bile ki jaýynda bilýäňmi? Olar öz ady üstünde bilýäňmi? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly bir mawludhaneleri ki ortada ba. Bular şerigatda bular edip diýen şey dogry däl. Ondan iýmäge dursun. Bärde Allah bilseň. Biriniň aýagyny kakyp iýerler bilýäň. Kakýanlar ony işden çykarýarlar, özi barýar. Halal näme şu zatlar bilýäň. Oň şu taýdan zahyr bir zat, emma batyn hem ikisi bile bolmaklyk gerek ýani. O zaman şu suratynda Abdurrahman bin Ebi Bekr radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekriň ogly bi. Ashab-ı Suffa diýe hemmesi garypdy diýýär-de. Pygamber şolary taksim ederdi diýe. Her kimiň ýanynda iki nefere ýerlik gaza bolsa, üçlenjini äkitsin diýip aýdar diýe. Her kimiň ýanynda üç nefer doýurjak iýmit bolsa, dörtlenjini äkitsin diýip aýdar diýe. Şijire daraň direň täze Medinä baran wagtlarda anly. Muhammed ibn Sirin rahmetullahi aleyh aýtýar, agşam bolanda diýe, Pygamber Aleyhisselam Ashab-ı Sufan taksim eder diýe. Bir iki nekerdi, bir dördü nekerdi, bir beşi nekerdi. Sa'd ibn Ubade radıyallahu anh 80 nefer nekerdi. Her gije ha. Her gije 80 nefer äkiderdi diýýär. Oşa suratynda men ýazynda Ebu Hurayra radiyallahu anh men ashab sofadan diýýär. Agşam bolanda Peygamber Hudaýyň ýanyna barardyk diýýär. Ýekan eken biz diýýär. On sen oň ýanyna gitsen kime teýýar? Men iki äkitjek ýa Resulullah. Men bäşini äkitjek. Äkit, äkit. Galanyny Peygamber Hudaý öz öýüne äkiderdi diýýär şu surat. Odam mesjidiň iki däne sütüni bar, şoň arasynda bir däne şeýle tanap daňgyly. Otam aňyrdan getirip hurmalary şoňa asyp goýýarlar. Hurmaň şahasy bar-a. Şony asyp goýýarlar kimden üçin? Şu garyp sahabalardan üçin diýe. Bir tap Peygamber Hudaý mesjide gelýär. Oň Peygamber elinde asasy bar. Orta biri şaha hurma gysdyryp goýupdyr. Gaw hurma de. Indi bir mysygrak bir zadrak hurma. Peygamber Hudaý diýipdir, şu bagyň eýesi sadaka berjek bolsa gawlap bermeli ahim diýipdir, bilýäňmi? We hukm edipdir şonda fi kulli aşreti agna. Her kimiň on şahasy bolsa, şoň bir şahasy garyplaňky diýipdir. Dewede, ýani o da yhlaslar jaýynda kömek hem mali gerek, bilýäňmi? Din hemişe şeýle. Diýanet ösjek bolsa, dört däne halyfa bar. Şu dört halyfaň her haýsynda has bir gowulyk bar. Çi öz hanabadaňda ösjek bolsun, çi öz tohum-tijiň arasynda ösjek bolsun, çi öz mähelläňde, çi öz obaňda fark etmeýär. Diýanet ösmeli bolsa, Syddyk razyýallahu anhunyň ýumşaklygy gerek. Hazreti Omaryň gataýyýeti gerek. Hazreti Osmanyň halaljak maly gerek. We Hazreti Eliň ylmy gerek. Yani şu dört zat bile bolmaly. Ýumşaklyk gerek, gaýynda bolmak gerek ýöne. Hazreti Eliň ylmy-da gerek ýöne mal, halal mal-da gerek ýöne. Halal mal bolmasa, ylmyň bolan bilen sen näme etjek? Ýöne gaty bolup, gatydan gaty bu-da peýda bermeýär. Beter ýumşak bolup bilýäňmi? Biziň aramyzda ýumşak bolmaly ýerde bilýäňmi? Biziň türkmen ilimiz ýumşak bolmak bilen gawşak bolmaklygy ýalňyşygyry. Ýumşak bolmaly aýtmaklykda we kula lehu kawlen leýine. Wagty ki Firawnyň ýanyna Allah Taala iki däne pygamberi iberende näme diýdi? Wa kula lehu aýdyň diýipdi şoňa. Biziňkiler aýdanak goşulyşyp geldi. Bezgytlara ämin diýip geldi, ýumşak bolmaly diýip. Wa Hudaý hem şo wa kula diýipdir. Aýdyň diýipdir oňa çä bilýäňmi? Siz aýtman diýip ýaňyda gurban ýumşaklyk da bula gawşaklyk ahym. Ýagny pygamberlere aýdan zadyny Allah Taala imanly adamlara aýtdy diýip dämi? O wagty ki sen logmaň dogry däl, sen bedgat tamyň başynda oturýarsyň. Sen dogaň kabul bolmaýar. Pygamber Hudaý hem aýtdyr-da şony, sen ýumşak bolmaklyk, aýtmaklykda hem etmekde gawşak bolmaly däl, ýagny gaýym durmaly, dimdik durmaly ýagny. La tejidu kawmen yu'minuna billahi wal yawmil ahir. Ahyryn sureyi Hawa. Sure Mujadele. 28-nji paraň başjagazy bar. Şoň ahyrky aýatyny bar okyň. La tejidu kawmen hiç bir gowmy tapmarsyň diýýär Hudaý Taala. Bir gowmyny tapmarsyň ki yu'minuna billahi wal yawmil ahir. Şo gowm türkmen bolsun, kürt bolsun, Allah bilen kyýamata iman getiren bolsun, iman bola bola yuwadduna men haddallaha we rasulahu. Allah bilen pygambere ters bolup berenler bilen dostluk etsinler diýýär-de. Beýle bir gowum tapmarsyň diýýär Hudaý Taala. Walau kanu abahum eger çenli kişi ters durýarlar, atalary bolsun, ew abnahum ýa oglan uşaklary bolsun, ew ihwanahum ýa doganlary bolsun, ew aşiretahum ýa taýpalary bolsun. Türkmenler şul adama näme diýeli? Diýen diýipdir diýen. Allah Taala näme diýýär? Ulaika ketebe fi kulubihimul iman. Ol adamlar ki Allah'ın razy etjek bolup dogan gardaş daş töweregiň göwnüne degýärler. Ketebe fi kulubihimul iman. Allah Taala olaryň ýüreklerine imany nakş edildi. We yudkhiluhum jannatin. O dünýä jennete saljak diýipdir. Ha. Radiyallahu Allah şondan razy men diýýär. Ulaika hizbullah Allah'ın jemaatçylar diýipdir. Mundan beter näme gerek? Biz onda wede ýumşak bolmaklyk aýtmakda gawşak bolmaly däl ýöne. Salam aleýkum we aleýkum esselam. Her musulmanyň bize salam haky bar. Her kim bolsun, şu gün bir musulman doganyň bir ýerden men falan ahundan gaty gyn gördüm. Beýtdi, şeýtdi. Men diýdim, men şundan gyn görgül diýdim. Ýöne diýdim, salamyň aýyrma diýdim. Salam aleýkum ahun aga. Her kim bolsun. Türkmenistanda muhtelif teýif bar, he. Hiç bir musulman doganyňdan salamyň aýyrma. Salam aleýkum. Ha. Emma gatnaşmak, goşulyşmak, zat etmek aslen dogry däl yani. Näde eken? Fezail sadakat 146 sefeşin. Bir da buna aman Allah'ın gat edýär bilýän. Aman Allah'ın gat eden agy, aman Allah'ın aýdylany aýdyp berýär. Gulak asyp gördi inen eken. Fezail sadakatçy 146-njy, 147-nji sepeň başjagazynda her kim bilen oturşak bolsaň, turşak bolsaň, gatnaşjak bolýaň sen nakyl dost boljaklar sen indi. Oturyp turjak bolýarsyň, kömekçi boljak bolýarsyň. Küllen sen zindigiň şo bilen boljak bolýar. Dörden sypaçy diýipdir, her kim bilen gatnaşjak bolsaň bedgaty ne baş etdi. Bedgaty bolmasyn diýipdir. E bedgaty am iýip berelle bar, kabul olsun diýip berelle bar. Bedgaty bilen gatnaşmaly däl diýipdir. Beraýyn ki besebebi täallyk we rabete ba'u, tersi mutäessirşinez bedet we ters siraýetlerini nuhuset ammi başed. Şo bilen gatnaşsaň diýipdir, şo sende mutäessir bolýan, o-da delil okaýar. Ýaman näme we tersi siraýetlerini nuhuset diýipdir. Şoň ýüreginde bir garaňkylyk bar, gawşaklyk bar, şo saňa siňýär diýipdir. Bedati sezawar ines. Bir adam ki bedgata ad edip ýe, sezawar şkege ba'u täallyk ýem başed baýdana gat diýipdir. Üzmeli diýipdir. Näinki bau täalluq rabita peýda kerde şebet diýipdir. Düşündirip bilýän? Ýöne hemme musulmanyň bize hak salam, salam aleýkum, aleýkum selam. Emma gatnaşýanymyz, oturyşýanymyz, turuşýanymyz, baryşýanymyz, kömekçi bolýanymyz bi hiç ondan ähli masiýet bolmasyn, ähli günah bolmasyn. Hata etmeýän, günä etmeýän ki ýok ki. Ýöne hata edip toba etýän bolsun özümiz ýalak. Atdy günä bilen ýaşap ýören adam bilen bi hiç ondan gatnaşmaly däl. Gatnaşsaň näme bolýar? Towfyk alynýar soňra. Selbi towfyk bolýarsyň. Hadysda gelýär-de, Fezaili Ämalda gelýär. Pygamber sallallahu näme diýýär o-da? Awwala ma dakhalna naqsu ala bani Israil. Awwalky kemçiligi ki bani Israiliň diýanaty ýykylmaklygynyň hakynda geldi diýýär. Şondan soň Musawi pygamber da ara, Musa sen gowmundan awwalky kemçiligi geldi diýýär. Näme diýýär? Bir günä edipdi. Parh etmeýär. Tirýek çeksin, arak içsin, sigar çeksin, bedgat etsin parh etmeýär. Günä edipdi, hem ol imanlydan feýekulu ýa hada ittaqilla ey palany Allahdan gork. We da'ma tasna'u bi etýän işiň näme bu? Günä ki şeriata görä-de fe innehu la yahillu lak halal da saňa. Şeý diýip aýdardy diýýär. Thumma ýalkahu minel gad ertir bolýar. Ýene öňki tertibinde bihejap gezip ýa bethejap gezip ýa. Bilýäňmi? Binamaz gezip ýa. Başyky günäli atly gezip ýa. Thumma ýalkahu minel gad we huwa ala hawda özüniň işleri bilen o hem diýä fema ýemna'uhu şo bilen oturdy iýdi, içdi, şo bilen bile gezdi diýä. Wagty ki şolar şeýtdile diýä. Allah taala şoň ýüreklerini gaçdyrdy ýogsam. Ýani gawy adamlaryň ýürekleri teleke adamlar ýalak bolupdyr. Namazy ýaltaçylyk olsam gelýär. Dawat tebliğ etmeklige ýaltaçylyk olsam gelýär. Jombu-juşuň bolmaýar. Towfyky tähejjüd senden alynýar. Mehnet ilallaň bolmaýar. Onsoňam lanet etdi diýýär şol jamaty iki pygambaryň dilinden. Kuranda gelýär, Pygamber Muhammed şa aýat okypdyr. Şol lanet edildi diýýär şola. Lu'inellezine keferu min beni Israil ala lisani Dawud we Isa ibn Meryem. Lanet edildiler beni Israiller. Ala lisani Dawud we Isa ibn Meryem. Dawud pygamber bilen Isa pygamber dilinden. Näme üçin lanet boldular? Zalike bima asaw we kanu ya'tadun. Günä etýärdiler diýe. Kanu la yetenahawna an munkar. Telekiden gaýtarmardylar diýe bilýäňmi? Waý baryny biz biziň günümiz ýok telekiden gaýtarma dursam baryp haý oturyp ämin diýip olan jak-jaklaşyp gülüp bilmeýän maňa çekilýäniň adyna näme diýerler? Çilim. He? Näme diýýäniň adyna? Galýan ýene bir zat. Haý ony oturyşyp gatnaşyp Diýanatyň ýykýan zat şular bara-bara. Ýagny imanyňy, zadyňy kütdeldip, soram sag-aman galýarsyň. Gawy adam bilen gezmeli. Şu möhüm zat ýok. Otam şu suratynda Pygamber Muhammed tabşyrypdyr şony. Fudal ibn Ubeyd näme diýýär? Ashab Sofan hakynda namazda bihuş bolup ýykylardylar diýýär. Şeýle kynçylyk çekipdirler. Medinäň daşyndan bir adam gelse diýe, şolary görüp dälimi-ka diýerdi. Pygamber Muhammed şolara näme diýipdir bilýäňmi? Lew ta'lemuna ma lekum indallah. Ashab-y Soffa 400 nefer daha bar, şolara ýüzlenip Pygamber Muhammed diýip, eger siz şuporym hor-homsulyk bilen şerigatda durup şuporym duňyz, eger siz Allah Taalanyň ýanynda şu horluk bilen diýanata görä ýaşap ýaňyz, näme dereje barlygyny bilseňiz, Onda aztan la ahbabtum an tazdadu faqran wa hajatan. Öňküden de siziň garyplygyňyz artsa da arzuw edersiňiz diýipdir. Indi kynçylykda diýanata durmaklyk beter bir sogaply zat yani. Onuň şu taýdan inşallah taala himmet edeýliň bilýän. Bize berlen nowada 5 günlük dünýe işi. Hiç kimde galmapdyr. Bir adama galardy, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme galardy. Allah Teala'nın mahbubi biz de inene kim gitjek. Haçan? Belli değil. Şaý şum bolsun. Onuň şu taýdan zahyrymyzy, batynymyzy şerigata görä etmeklik gerek we näçe zat etsek biz uzak gitýäs-de. Bir dua edip gelmeli. Ýa-da meni ýazdyrma gör, azdyrma gör, tozdurma gör. Görýäň şu töweregiňde. 50 nämeje adam ýazýa gidiberýär, Hudaý saklasyn. Doga edip gelmeli. Şolar-da göremizde, palanyň görýäňmi, palan. Ýok, şaý biz-de azdyk. Şolary göreňde, ýa Allah, meni goruýar diýip bir has dogasy bar özüniň. Elhamdülillahillezî afani mimma ibtelâke bih we faddaleni alâ kesirin men halaka tefsîlâ. Ýa Allah, meni şeýle ýagdaýa düşmekden goradyň diýip şükür etmeli. Bir doga edip gezmeli. Bir de gawy adamlar bilen gezmeli. Ýa tabşyran zadymyz bilýäň. Gawy adam, namazly, dehretli, günä bilen, atly adamlar bilen birkul gezmelilerden. Üçünjiden Hata bolýar bizde, her kimde hata etýär, istigfar etmekdir. Günä etdikmi, istigfar etmekdir. Iştiba etdikmi, jobran etmeklik, bagyşla diýmeklik. Ýa, bagyşla insandan iştiba bolýar da, bilen gaharyňy bir eda ýarsyň, bilýän. Men Aşyr daýym diýip bir daýym bardy, gahar gelende peşi ýençýän ha. Ura, ura peşiň beter gahardan külün külün çykarýan ha peşi. Soram gözläp otyr, ejem pahyr ederdi-de. Eden işim şu diýip diýe. Gahar gelen adam burada etýär şeýden. Oň şu taýdan inşallah o da dua etmekdik, istigamata, gawy iş etmeklige, teleki günälerden, günäden gaçmaklyga dua etmeli, gawy adamlar bilen gezmeli, gawy jemaatlar bilen bolmaly. Üstünde kutaýlary istigfar etmeli. Hata etdikmi, ýa Allah bagyşla diýde dur, ýa Allah näme etsem özüm etdim. Hiç wagtda namyt bolmaly däl. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.